Dayda, mena birinci aylıq mal gelim näme paylaýnaý? Aylık alın mı? Heh, tüvele mi? Bolayıptır. Nimet onu sen? Bir mi durup bir mi? Huta yolunun bir de aytayın men sana geç. He, dayda näme aýtjak? Serettinle bizim maşgalamızda aylık mağa getirilip berilýär. Yollaşma mağa getirýär, ogluma mağa getirýär gelincan. Indi senem aylyk alyp başladyň. Senem aylygyny mağa bermeli. Men näme sowalga bersem, şoňa razy bolmaly. Agzy bir bolýar şonu hojalyk. Şoň üçin aylygy mağa beräý. Dayda gaty görme bolin bir zat aýdaýyn. Meni ejem kakam özüň oňar birine bagly bolma diýip meni okuldyp dikeltdiler-de. Onuň öz pulumy senden sorap almak bir hilek däme? O näýli bir hilekmişin näme men senden pul sorap almalym dagy. Bermeli bolsun da. Öýüň düzgün bar da. Oy. Men senden soraýmmy da puly? Ha öz başyň özüň sowulyp ketdiň bolmady. Bizde bir hojalyga da pul gerek ha? Ha? Öýtön wagtyň gidirip, çykyp, işläp berip, bärigen peýda getirmejek bolsaň, işleme oturan öýde gerek maňa oňar iş. Gerek gelmeňe. Dayda, ayal maşgalan oňa uşak zady gutaranaga bilýäňä özüňe bir üýüşip ýatan aýlyg amalamoga haýsy bir zat senden sorap alaýyn dayda jan bir düşünä özüň. Durhany dur. Agyz, sen çağa puluňdy düdetdeňden soň, çağa berilýän pulum men özüm aljak bolup oturna. Maňa gerek gelgi. Maňa gerek şuleýe bir köpük düşdürde maňa gelsin. Öýüň agdy birlik şonda. Men öz juguyma uramaga size gerekli zatlar berýäne. Men oglum gelse aýtjak işleme. İşleme beýtip maňa pul gelmejek bolsa gerek gelis. Dayda mene senden 1 manat ber, 2 manat ber diýip sorap durjak gel öz pulumy. Men işden ýadap geldim, sen bilen oturup jedelleşmäni hiç ýagdaýym ýok. Oglum gelende oturup gurlaşarys. Gürleşert. Bay gürleşert hawa. Gitiber. Oglum mesin men size suşantka däl. Görmün 5 manat düşdürin, berjek gelip dursun. Öýüň işini edip nahar şam kime tarbat diýär. Suşan kim men sana? Bay berersiňe, bermeseňem çykarsyň işden. Görmün 5 manat düşdürin, bolanmalsın. Men yaman ütköşük yan yoldaşım var görseňiz. TikTok'ta tapjan gördüm. O da atys tarapda oturulýan. Onun madeken şondan alaldıydım. Boldu kempir diýdi, mesele däl diýdi. Özüm sana tapjan jogap berýän diýdi. Seredin. Ini. Agyz bu ara şunyaly bütün sıkıçen pulu çıksa can çıkıyor can doğun. Tapcan alacak dedim sıras tapcan vecerdi özü. Biz rashodunu näme diýip variant diýip. Yurt taşına gezelence deldiň. Ova ýawa düşme alky diýip. Garaz arzularyny yerine ýetirýär da ýöne ütkeşik etip ýetirýän nämesi var şükür muňa da şükür. Allah jana şükür elleri dert görmesin seredin häzir. Maşallah elinden gelmeyecek zat yok. Bu tapcanı 2 günde becer taşladı niye? Niye? Ne главный расход olmalı der. Prihod olmalı, расход olmalı der. Bütün sıkıcı sizde de varmış onu yani yoldaş. Ne ola o diye, can vereyim o diye bolonso. Palazat, tayarzat alaldıysan ne ola o can vereyim mi diye bolonso. Onu sonyalı. iPhone diýsen könen ulan oňşur diýip, o diýsen altın diýsen näme gerek o magazinde var, burseri şondak ber diýen şonyaly. Şükür, oňa da şükür. Häzir şükürçüler üýşe böre. Şükür et bizde odam ýok, şükür et bizde manam ýok. Biz ýaşlykdan şüküre öwrenen. Şu imäge çörek tapman oturan wagtymyzym Allahjan beren günüňize şükür diýip ýaşap öwrenen. Biziň beýnimize goýulan biza. Çoň üçin barına şükür Allah'can gözden dilden korusun barına şükür barından ayırmasın. Ay oğlan seninle tanışıp olmayayım. Baksan da olmayan tanışa. Sen ne biçim baksa soruyor? Kime daha baksa diyor ya? Ne öldün çöz medeniyetli sıra yani? Bol tadedin. Ay oğlan seninle tanışıp olmayayım mı? Yok da olmayan tanışamak. Sen ne biçim diyor? Gönmen öğlenen keleyim mi divaydın ok? Ne biçim diyor şu sözleri? Bol yine tadedin. Ay oğlan ecene gelin gerek mi? Yok ben ecem gayam gelini var. Sen ne biçim gülüp şu ecemin gelini var diyen? Ha ecen bulmat kosa narkayın tanışığı keningten ha? Onu kiminin zadımı da ecen sebepkar oluyor da ha? Bol yine tadedin. Ay oğlan seninle tanışıp oluyor mu? Ben yok bolsana.
Ana ne buning başka gurrun. Elmadan başlaya qıyıp gelenine görüşe ıglaqqa çıkıtyan düşündün mü? Hadi. Ağay platsen sanalayda tam 5 can etdi. Alo. Alo Tompişim, ne yaptın şu 400 mandil taptın mı? 400 çıkara. O ne 300 çıkıyor? Böyle 300 verdi onu 100 elmas. Böyle. Tapacak mı işin? Tapacak mı? Öyle ya valla. Koya yok şikayetini. Yok sen şunu pulunu çıngırlaşa sen bilen. Ağay ona şu opul gerek. Men sesinden anlam. Ay eşit oynalıyor. Ne mal prayfa dedi yani. Taşından özüm utanyan o bolle de utanan okmaya. Utanır ya zat yok bir yıl verse üç geliyor ana pul. Ayo sen erkek oğlan o gelişik zat değil o. Özüm Hudaý var 1000 ýylyna medebiljek gel şolar ýalda. Men edýän bira men tanama. Utanır ya zat yok sen kıda o magazyny işliyor. Sen yerine men bolsa magazyny başa diýadi bu. 300 al. Ağay kalan el var. Bolu derler bak bana. Bol yapar. Ay nenem vallaha. Alo. Alo Tompişim, yaman ervet pul gerek de ara. Ne yamalli? Ay bu sabır 300 manat zat değil köprek gerek. Ama gelen pul ayır otursun, gelen pul ayır otursun. Ya kadip satan pullanma çen şu sana ver. Ha, şöyle değil mi? Bol ya canat. Böyle dur ne çevere. O enen kulak halkası ne mi? Ağam bir tay var bir tay. Neme gitti? Bol şu bir tayını bir tayını satalı. Beylek tayınam son tapıp onu ayratın satar. Böyle. Tapacak mı işin? Tapacak mıyım? Tapacak olan. Bana yani. Anladım sadece ol yöredim ben. Ağay durun yere veren kızıl alyandı yere veren ağay. Ha, kategoriyan mı işin? Yo sen dine şonyali kızıl gerek varsa can pul gerek varsa can bir aylanmana eyle vere gidelim canla sen bana. Ayo kesin anna valla o sen yöne dadıma yetişen. Selene mi işin? Ha vallahi. Bol ya la Tompiş kurlaş billiga o şey yettikler şu an haberleşef men Abdullah Diamond'da var ayına men satayım. Problemi çıktığımda dinayın ne? Davay. Assalamu alaikum Abdullah Azan qowmy ýagdaýlar. Assalamu alaikum. Abdullah Azan şunu bir görüp bersen. Getir vururam. Tuğuluma nänem pakirden alan da diýýän. Enem pahyryň ýadygarlygy. Am gazyl gowy 580 naş ortaň 1 gram 80 olurdy. Ha 80. Meni beýle gold gençe gold oglanyr aýlanyp bolýym. Gowal ýany 78den alýan ýedi. Olam gold genjeler, gold oglanlar, olar gurlap oturlar, gym madalýasy. Ýöne barly boy ýerine getir otur tutaydylar gym madalýasy ýany. $2, $1 ýaly tapawdy diýen. Efirde, primo efirde de arkaň baham çykaryp işçeşilýän haremdi programy wadyr şonu geçirip berer, eline şonu görüber gyzyldan bakat galýa, düşýä. Şoň üçin men näme maksadym adamlar alanmalar. Hemme kişi dogry bakan bilmedi. Ey bir dowuk yüzgem bolmaly, onam bir alyp bilsem, öýden tapyp bilsem, getirjek alarsyň. Am tapawdy ýok, dowuk, yüzük, kulak halka, diş, umuman gazyla näme değişse zat bolsa getir alýan. Şu dowuk zatlaryny getirseler üstüne täze gyzylan berip bolýar, mesele ýa markaň. Senin işiň gysynlyk arkaň Ýa gelýär. sagjy.